Musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr, oglanjyklar oglanjyklar bilen diýipdir, myhmançylyga gitýän diýipdir. Onça-da baramda zor bir aglaýar diýýär. Dykgat ediň musulman doganyň özi bir ulakon bir iňki ýaman zat näme? Göz degmeklik. Göz degmeklik beter bir ýaman zat. Pygamberimiz diýdi, El-aýnu hakkun diýdi. Göz degmeklik hak, şu gadar güýç bar göz degmede diýdi Pygamberimiz. Ki erki adam göre salar, ýani öldürer diýip aýtdygy. Bogaz diýen gazana salar, ony öldürer diýip aýtdygy. Şeýle güýç bar. Onsoň şu taýdan çebesa mümkin oglanjyklarymyzda gidenimizde göz degýän bolsun. Göz degirmejek bolsaň näme etmeli? Biziň zenanlaryň etmesi gaty kyn ýöne. Kän awadallamaň. Kän beter papaýja etmäň. Sadaja egin başga edeniňki göz degmesin. Şu göze gelýär dagy. Saçlaryndan ýag jag bolup, beýlesini beýläk aýlap, beýlesini beýläk aýlap, men äjir-müjür gös göräýin diýip aýdamok. Ýöne sadaja etmäň, erkediňki göz degmesin. Ikilenjende oglan-uşagyňyz şu öýden çykmaka inşallah Falak bilen Nasy okydaň çüfläň. Kul auzu birabbil falak, birabbil nas Kuranyň iň ahyrky suralary bar-a. Şony okydap çüfläň inşallah. Namazyňyzda doga ediň inşallah şoň berekedine oglan-uşaklarymyz gorylar inşallah.